Şu günler musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan Uraza aýynyň dowam edýän günlerini Balkan mulatynyň sewit merkezine, sewda dukanlaryna we bazarlarda iými tölemleriniň bahalary ortaça 1,5 eseden gowrak kymmatlady. Günüň dowamyny agzlaryny beklep agzçy sadakalaryny berýän adamlar bazarlarda bahalaryň emeli usullarda ýokurlandyrylmagyna nägile bolýarlar. Azatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysy käbir azyk önümleriniň bahalary boýunça maglumat toplady. Bananyň 1 kilogramy 35 manatdan 50 manada, apelsin 15 manatdan takminan 25-26 manada, mandarin 12 manatdan 22 manada, iň arzan hurma 25 manatdan 30 manada çenli gymmatlady. Almanyň 1 kilogramy 30 manat. Dip bazarlarda alıcılar aýdýar. Şeýle bolany meýwe önümleri adaty aýlar bilen deňeşdirilerine Uraza aýyny ortaça 44 götürümçi meti, ýagny takminan 1,44 esse gymmatlady. Agdaçar sadakalary berilene saçaklar meýwe önümleri bilen bedelýär. Mehmanlara dürli tagamlar hödür edilýär. Ýöne emele gelen gymmatçylyk şeýle däp biriň amal edilmegini kynlaşdyrýar. Türkmenistanyň gorok tebigi şertleri apelsin, mandarin we hurma ýaly sitrus meýwelerini ösdürip ýetişdirmek üçin känbir amatly däl. Şonuň üçin şeýle önümleri esasan daşary ýurtlardan import edilýär. Ýöne ýurdun Balkan welaýatyna ortugun watar sewitlerde şeýle önümler ýetişýär. Bu sewit balyk hojalygy bilen hem öňe taýlanýar. Ýöne soňky 2 hepdeden gowrak wagtyň dowamyny deňiz we derýa balyklarynyň bahalary hem epetli gymmatlaýar. Deňiz balyklaryndan kefal balygynyň 1 kilogramynyň bahasy 60 manatdan 90 manada, gara balyk 150 manatdan 220 manada gymmatlady. Bekre balygy 500 manatdan 800 manada çenli bahalanyp bilinýär. Dip bazarlardaky alyjylar aýdýar. Hazır deňiziň ýakasyna ýerleşen sewitde balyklaryň türlü görnüşleriniň bahalarynyň gymmatlamagy ýerli ýaşaýjylaryň arasyna, hususan Uraza aýyny agyzy beklep agdaçar sadakalaryny berýän adamlaryň arasyna nägileliklere sebäp bolýar. Deňiz balyklary bilen bir hatarda lakka, sazan we ak, amur ýaly derýa balyklarynyň bahalary hem ýokurlany. 1 kilogram lakka balygy 170 manatdan 280 manada, ak amur 180 manatdan 250 manada, sazan balygy 150 manatdan 200 manada çelini gymmatlady. Dip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Şeýlelikde balygyň ortaça bahasy adaty aýlar bilen deňeşdirilerine Uraza aýyny 53 götürüm takminan 1,5 esse çemeti ýokurlany. Bu döwürde hususan et we et önümleri hem ýylat arasyna uly islegden peýdalanýar. Ýöne häzirki wagtda 1 kilogram etiň bahasy hem adaty aýlar bilen deňeşdirilerine bir näçe esse gymmatlady. Gelip goşunyň soň täzeliklere görä şäheriň töwdany kotlaryna 1 kilogram jylka sugur etiniň bahasy 90-110 manat aralygyna bahalanýar. Sünkli sugur etiniň 1 kilosy 70 manat. Bu bahalar bilen etiň bahasynyň tutuş ýurt boýunça rekord derejelere ýetdigi bolýar. Soňky wagtlarda onsuzam ýurdun durly sebitlerini sugur etiniň bahasy gymmatlap başlapdy. Martyň başlaryna ýurdun günöwür leva platyny etiň bahasy 80-82 manada çenli ýokurlanypdy. Mar welaýatyna şol gawatlar 1 kilogram et 65 manat töwereklerine bahalanýardy. Sewda resmileri et gymmatçylygynyň sebäpleri barada düşündiriş bermeýärler. Ýöne Uraza aýy bilen baglykda hasa ýokurlanýan bahalar fevral we mart aýlaryna Balkan welaýatyna mallaryň köpçülikligini gyrylmagy barada berilen habarlaryň ýygyana gawat gelýär. Bazarlarda we sewda merkezlerinde agzaçar sadakalaryna zerur bolan azyk önümleriniň bahalaryny emeli usullary bilen ýokurlandyrýarlar. Emeli gymmatçylyk dindarlar tarapyndan ýazgyrylýar. Dip Balkanyny ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosu Balkan welaýatynyň Uraza aýynyň dowamyny azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy boýunça sewda resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Ýöne Türkmenistanyň soňky aýlarda azyk üçinçiliginiň ýagdaýy Uraza aýynyň ozul hem ýaramadlaşyp başlapdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary fevral aýynyň ilkinji hepdesinde Leva Platynyň administrativ merkezine käbir azyk önümleriniň bahalarynyň 200 götürme çenli gymmatlanyny habar berdiler. Şonu käbir gök bakçy önümleri 2 esse çemeti gymmatlapdy. Ozul 60-65 manatdan bahalanan etiň bahasy 70-75 manada çykypdy. Bu bahalar biraz soň hasa ýokurlany. Fevralyň ortalaryna Balkan awatdy yerli unyň gyçylygy emele geldi. Aýyň ahyrlaryna Mar welaýatynyň Tagtabazyr etrawyna yerli unyň 50 kilogramlyk bir haltasynyň bahasy ozul görülip eşidilmedik derejelere çykyp 650 manada çenli gymmatlady. Ýylat arasyna köplenç 50 kilogramlyk haltalarda satyn alynýan unyň bahasy geçen ýylyň ikinji aýlaryna 250 manatdan bahalanýardy we bu baha belli bir möhlete çenli saklanyp galypdy. Soňky wagtlarda ýurtda beýlik käwradyk önümleriň üçinçiligi hem ýaramadlaşýar. Geçen aýyň ahyrlaryna Paýtagat Aşgabatdaky döwlet dukanlaryna günebakar ýagy gymmatlap, onuň 1 litriniň bahasy 18 manatdan 26 manata çenli ýokurlany. Biraz soň Balkan welaýatyna günebakar ýagy sewda tekçelerinden ýitirim boldy. Yerli ýaşaýjylar bu ýagy diňe sanlyjy marketlerden 1 litriniň bahasyna 33 manat töläp satyn alyp bolýanyny aýtdylar. Sewda pudowndan habarly çeşmeler şonu günebakar ýagynyň 1 litriniň döwlet bahasynyň geljekde 18 manatdan 29 manata çykarylmagyny garaşlýanyny aýtdylar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurulmdaş bolýan Ençeme Türkmenistanyny bazarlarda
ilgiderli ýokarlanýan bahalaryň ilatyň girdejilerine gawat gelmeýändigini, haritlaryň bahalary bilen ilatyň aýlyk zähmet haklarynyň arasyna uly tapawudyň bardygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň iň pes zähmet hakly 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap 1410 manat meşburuna kesýetdiňi. Şeýle-de iň pes pensiýany hasaplamagyň biniatlyk meşburi 550 manat, iň pes döwlet kömek pullaryny hasaplamagyň biniatlyk meşburi 520 manat hökmüne kesýetdiňi. Azatlyk radiosu Aşşabanyň büdmeýin etrawynyň käbir ýaşaýyş jaýlarynda ilata bir aý bäri agyz suwunyň berilmeýändigi barada maglumat taýýarlandan 2 gün soň häkimetler bu jaýlarda suw üpçünçiligini gaýtadan ýola goýdular. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 martda paýtagtdan maglumat berdi. Ilatyň bir aý bäri suwsuz kösenýändigi barada Azatlyk radiosyna çykan maglumatdan 2 gün geçip geçmänkä 12 martda ýaşaýyş jaýlaryna suw berdiler. Dip etrap ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyza gurrun bermegine görä, adamlar suw mätäşliginden diýinandyklaryny aýdyp, bir aýdan bäri üýşen kirlerini, egin eşiklerini we ýorgun düşeklerini kir ýuwjy maşynda köpçülikleýin häsiýetde ýuwup başladylar. Ýaşaýjylar ýerdenden bäri kir ýuwjy maşynlaryny işledýärler. Otoglary we aşhany otoglaryny ýuýarlar. Adamlaryň özleri hem bir kemsiz hammam aldylar diýip yerli ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlasak Azatlyk 10 martda büdmeýin etrawynyň käbir ýaşaýyş toplumunda ilatyň bir aýa golay wagt bäri suwsuz kösenýändigini habar berdi. Yerli ýaşaýjylar fevral aýynyň başynda suwuň günüň dowamında ýarym sagat ýerden we ýarym sagat giýişlik berilendigini, soňky 10 günden gowrak wagt bäri bolsa ne gyzgyn ne agyz suwunyň berilýändigini aýdypdylar. Suw akmaýandygy sebäpli hajatxanalarda ýakymsyz is emele gelip tutuş binanyň töweregine ýaýraýar. Ýaşaýjylar dükanlardan ýa-da sargap 20 litr plastik çüşelerde suw satyn alyp oňşuk etmeli bolýarlar diýip etrap ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun beripdi. Şonda ýaşaýjylar soňky bir hepdeden gowrak wagtyň dowamında bolsa etrap polisiýasynyň häkimlige arz edip suw üpçünçiliginiň kesilmegine nägilelik bildiren hojalyklar çagyryp olary basyşlara, gorkuzmalara we kemsitmelere sezewar edýändigini hem bellediler. Etrap häkimligindäki ygtybarly çeşmämiz polisiýanyň raýatlara basyş etmegine, ilatyň nägileçilikli jaňlarynyň artmagy bilen etrap häkimliginiň kätibiniň arz edýän hojalyklaryň sanawyny düzüp, etrap häkimine we onuň hem polisiýa tawşyrmagynyň sebäp bolandygyny aýdypdy. Habarçymyz ýaşaýjylaryň ençemesiniň bir aý bäri berilmeýän suwuň Azatlykda maglumat çykan soň berilip başlanmagynda radionyň uly ornunyň bardygyny aýdyp, Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna minnetdarlyk bildirendigini hem habar berýär. Ahir zaman biziň dadymyz Azatlyk radiosy ýetişdi diýip ýaşaýjylar birege aýdyp öd keçirek bolsa hem ýeňişlerini ören şat bolup adamlaryň ruhu götürüldi. Ýaşaýjylar nesip bolsa inni ýygy-ýygydan ýüze çykýan tok, gaz, lagym suw bilen bagly näsatlyklar dören halatyny hem Azatlyk radiosyny hökmany habar ederiz. Biziň agrymyzy ähli jahana paş edip hökümeti tijenmäge iterýär diýip öz aralaryny aýdyşýarlar. Dip yerli ýaşaýjy belledi. Azatlyk büdmeýin etrap häkimligi, suw edarasy şeýle-de Aşşabat şäher häkimligi we Aşşabat agyz suw birleşigi bilen habarlaşyp tesbir almaga synanşdy. Ýöne 13 martda redaksiýamyzyň Aşşabat şäher häkimliginiň web sahypasynda görkezülen değişli telefon belgilerini eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň şäher we owa ýerlerinde paýtagtynda ilat agyz suw üpçünçiliginiň kesilmegi bilen ýyg-ýygdan ýüzbe-ýüz bolýar. Bulara suw geçirji turbalaryň hatardan çykmagy bilen bir hatarda iri suw toplumlarynyň ýerleşýän sebitinde ýüze çykýan näsazlyklaryň sebäp bolýandygy barada habarçylarymyz maglumat berýärler. Türkmen häkimetleri we mediasy ilatyň suw üpçünçiligindäki problemalar barada açaçan mesele gozamaýar. Prezident Vladimir Putin'in ýokary derejeli geňeşçisi Abaşa wekiliýetiniň gepleşik geçirmek üçin Moskwa baryp gonmagyndan bir näçe sagat öň Ukraina bilen arada wagtlaýyn ýaraşyk retdi. Abaşa delegasiýasy Kremli 30 günlük ýaraşyk teklibini kabul etmäge ýa-da bolmasa sanksiýalar bilen ýüzbeýiz bolmaga çagyrar. Kremliň maslahatçysy Yuri Ushakov 13 martda döwlet telewizionyna beren interwýusynda Abaşa prezidenti Donald Trump'yň teklip edýän ýaraşygynyň diňe Ukraina Russiýanyň öz goşunlaryny görkezýän basyşyndan goturmak üçin wagt berjekdigini aýtdy. Kiýew bu ýaraşyk
teklifini kabul edipdi. Men biziň pozisiýamyzy ma'lum etdim. Bu Ukraina harbylaryna wagtdaýyn ara kesme bermekden başga hiç zat däl diýip Ushakov aýtdy. Yarım asyrdan gowrak wagt bäri diplomatiýa bilen meşgullanýan Ushakov Kremliň baş daşary siýasat maslahatçysy hasaplanýar. Ol özüniň bir günüden başanyň howpçylyk maslahatçysy Mike Waltz bilen geçiren telefon söhbetdeşigini Moskwanyň pozisiýasyny ma'lum edendigini aýtdy. Maňa görä bu ýagdaýda hiç kime diňe bir parahatçylyk hereketlerini öýkünýän ädimler zerur däl diýip ol aýtdy. Russiýanyň öz bähbetlerini hemde aladalaryny hasaba goşýan uzak möhleti düşürdigide gyzyklama bildirýändigini aýtdy. Trump Irlandiýanyň premier ministri Michael Martin bilen 12-nji martda tamna geçiren duşunyň dowamyny Ukraina boýunça ýaraşygyň gazanyljakdygyny önüm bildirdi we şeýle urrunlaryň aýdylýan pursatlaryny Abaşadan bolan gepleşikçileriň Russiýa barýanyny aýtdy. Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskov 13-nji martda Trumpyň ýürüýte wekili Steve Witkowyň ýol başçylyk edýändigi habar berilen Abaşa topurynyň ýolda bolanyny tasdiklady. Birazdan Trump jurnalistlere Russiýanyň oda açmagy besetmekden başga ýolunyň ýokdugyny aýtdy we zerur bolsa biz oňa sanksiýa girderiz ýöne muňa zerurlyk bolmaz diýip umyt edýärnidi. Abaşa prezidenti mundan 2 ay çemes wagt odal ikinji gedek prezident wezipetine girişeli bäri Russiýanyň Ukrainada 3 ýyl bäri dowam etdirýän çöldürüşini soňlatmagy özüniň iň wajyp wezipeleriniň hataryna goýdy. Parahatçylyk gepleşikleriniň taýýarlyk işleriniň çäklerini destine özüniň ýokary derejeli iki resmiýetini Moskwa hemde Kiýewe ýollady. Trumpyň soňky tesbirleriniň öň tirasynda Kiýew, Saudy Arabistanyna başa resmiýetler bilen 9 sagat dowam eden gepleşiklerden soň wagtlaýyn ýaraşyga razy bolupdy. Şol bir wagt Russiýanyň bu pikir bilen näme derejede gyzyklanýanyny aýdyňnäl. Rus prezidenti Vladimir Putiniň 13-nji martda Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko bilen geçirjek gepleşiklerden soňra Ukraina boýunça çykyş etmegine garaşlýar. Trump aktamda gepläp Türkiýe Rus prezidenti Vladimir Putin Russiýanyň Kursk sewtine goşunlarynyň ýanyna baryp görmek üçin harbyly wagtlaryny geldi. Ol ýerde häzirki wagtda agyr uruşlar barýar. Moskwanyň güýçleri ilerleýär. Ukraina awgust aýyna Mlasyryň girdiň şoluşyny Kursk sewtine bir topar çäkler ele geçirdi. Bu hereketler Rus güýçleriniň öňüne günnogar Ukrainadan sowmak tynanşygy hökmüne garaldy. Hemde bolup biljek parahatçylyk gepleşiklerine bu çäklerden peýdalananlar öýdüldi. Bu strategiýa häzirki wagtda howpasyna sebäbi Rus güýçleri Ukraina tarapyndan başda ele geçirilen çäkleriň tas ýarpysynyň gowragyny ýygyna gaýtaryp alyp ýuwaşlyk bilen Ukrainalary Kurskdan gysyp çykarýar. Putin Kursk sewtine Mlasyryň saparynyň dowamyny öz güýçlerini bu sewtler mümkin boldugyny tiz wagtda dowrulygyny ýygyna gaýtaryp almagy çagyrdy. Şeýle dowul ele salan Ukraina askerlerine terror çökmüne çemeleşiljekdigini aýtdy. 12-nji martda berilen tasdiklanmadyk habarlara görä Rus resmiýetleri bu sewtde öz goşunlarynyň has köp ilatly ýerleri, şol sany Ukrainanyň hüjümine ele geçiren iň ýeri ilatly ýeri bolan Sudzhany alanyny öňe sürenden soň Ukraina öz bölümçilerini ýygyna çekip başlady. Ukrainanyň ýaraly güýçleriniň serkerde başçysy general Aleksandr Sirski Sudzhanyň içinde we töwereginde uruşlaryň dowam edýändigini aýtdy. Rus we Demirgazyk Koreýa güýçleri tarapyndan güýçlendirilýän basışlara garamazdan biz dogry we zerur boldugynyň Kursk sewtine goranyşy saklap galar diýip Sirski Telegramda ýazdy. Ol Facebookda goýan postuny eskerleriň janlaryny halat etmegiň ileri tutulýanyny hem de Ukraina goşunlarynyň eger zerur bolsa has amatly pozisiýalary manewr edip biljekdiklerini aýtdy. Şeýle sözler köplenç ýyda çekilişi aňlatyp bilýär.